Ukrainada Kiev'in şäher geňeşliginiň binasynyň daşynda parlamentiň 10 opozisiýa deputaty bilen polisiýa çaknyşdy. Opozisiýa kanun çykarjylary geňeşlik mejlisini ençeme ay wagt bäri böwütlap gelýär. Olar şäheriň geňeşligine geçirilmeli taýlawlaryň şu ýyl bolmagyny talap edýärler. Geňeşlik möhleti resmi taýdan şu ýylyň iýun aýynda tamamlanmalydy. Emma konstitusiýa sudynyň karary bilen onuň möhleti uzaldyryldy. Pakistan'da Buluchistan velayetinde 6,18 bal derejesinde ýüze çykan yer titremäniň netijeleri bilen görüşmek işleri dowam edýär. Velayet resmisiniň berýän maglumatyna görä tebii hadisede ölenleriň sany 400 adamdan hem geçýär. Mundan bir hepde ozal bu sebitde 7,17 bal derejesinde hem yer sarsany ýüze çykypdy. Şonda ýüzlerçe adam helak bolupdy. Moskwanyň suwda opozisiýa daxil çepçi front hereketiniň işiniň dolandyrjysy Sergey Udaltsowyň ötüzoluk möhletini uzaltdy. Ol 2012-nji ýylyň Bolotnay meýdançysynda ýüze çykan büýdüzgünçiliklere gurnamakda aýplanýar. Sol wagt Putin'e garşy geçirilen çäreler gazaplylyga ýazypdy. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy Täjikistanda 6 oktýabrda geçiriljek prezidentlik saýlawlaryna gözegçilik etmek üçin bu ýurtda özüniň missiýasyny açdy. Saýlawyny 150 gözegçiniň gatnaşjakdygy çak edilýär. Siz Azadlyk radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanış bolduňyz.